Xitay Halk Respublikasynyň başlygy belent mertebeli türkmen mehmanyny mähirli mübarekläp, çakyly kabul edip gelennigi üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi hemde pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyda mähirli salamyny ýetirmegi haýyş etdi. Şeýle-de Xi Jinping ýakynda Türkmenistanyň milli siýasatçylyk zowlagy bolan Awazada Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň üstünlükli geçirilmegi bilen döwlet başdanymyny gutlady. Şeýle-de Xitay Halk Respublikasynyň başdany ýakynda geçirilen Merkezi Aziýa goşma Xitay formatyna hormatly prezidentimiz bilen bolan duşugyny ýakymly ýatlady we munyň netijeleri boýunça bilelikdäki işleri durmuşa geçirmäge taýýardygyny aýtdy. Xi Jinping geljekde hem taraplaryň strategik hyzmatdaşlygy ösdürmekde bilelikdäki işlere mühim ähmiýet berdi. Şeýle-de ol ýurdumyzyň hemýeçilik bir taraplygyny, garaşsyzlygyny, öz ýagtyýarlygyny, çäk bitöwligini gollaýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Xitaýa gelmäge çakylyk hemde bildirilen mehmansewerlik üçin minnetdarlygyny beýan edip, başlyk Xi Jinping'i Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň üstünlükli geçirilmegi we ýeňsiň 80 ýyllygy bilen gutlady. Hemde Gahryman Arkadagymyň mähirli salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň ýolbaşçylarynyň her duşugynyň özara hyzmatdaşlykda mühim tapgyr bolup durýanlygyny, iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy barada pikir alşmak, olary ösdürmegiň ogurlaryny kesgitlemek, şeýle-de halkara gün tertibiniň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin oňy mümkinçilikdigini belledi. Duşugyň dowamyny belenilşi ýaly Xitay Türkmenistanyň esasy daşary ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Yurtlarymyz bir näçe mühim orlar boýunça hyzmatdaşlygy ösdürip, feodal we maýa goýun gatnaşyklaryny giňeltmegi, tenagat we owa hojulyk kooperasiýasyny, işewur toparlaryň ogry boýunça hyzmatdaşlygy höwetlendirmegi, dürli ogurly şol sanyny ýokary tehnologiýaly bilelikdäki karhanalary döretmegi maksat edilýärler. Gaz pudogy iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygyň strategik ogry bolup durýar. 10 mäsilden gowrak üstünlükli hereket edýän Türkmenistan Xitay gaz geçirjisi Türkmen-Xitay ykdysady hyzmatdaşlygynyň aýdyň misallarynyň biridir. Häzirki günde ýurtlarymyz gaz ulgamyna hyzmatdaşlygy giňeltmek ogruny işleýärler we bu wagtda anyk netijeler gazanylýar. Hormatly prezidentimiz iri galkynyş gaz käniniň 4-nji tapgyryny özleşdirmek boýunça geçirilen halkara bäsleşiginde Xitay tarapynyň ýeňiji bolanlygyny aýtdy we bu waka münasibetli başlyk Xi Jinping gutlady. Dostlukly ýurdun başdany Türkmenistan bilen bu möhüm ulgamda hyzmatdaşlyk etmegiň öz ýurdu üçin ul hormatlygyny belledi hemde Xitay tarapyna bu ugurda Türkmenistanda işlemäge döredilýän şertler hemde gollawlar üçin hoşarlyk bildirdi. Şunuň bilen baglanykda dostlukly ýurdun başdany häzirki wagtda iki ýurdun arasynda TV gaz ulgamyny gazanylan ilalaşygy durmuşa geçirmek boýunça zerur işleriň alınıp barylýanyny aýtdy. Başlyk Xi Jinping Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy iki taraplaryň görnüşde, şeýle-de köp taraplaryň görnüşde. Şol sanyny Merkezi Aziýa Xitay formatyny mundan beýlägem ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Ulug logistika hyzmatdaşlygy mühim ähmiýete eýe bolup durýar. Türkmenistanyň beýik ýüpek ýoluny dikeltmek strategiýasy Xitaýyň bir guşak bir ýol strategiýasy bilen mazmuny boýunça gawat gelip birek-birek üstüne ýetirýärler. Olaryň esasyna giň, açyk we netijeli ykdysady, feodal hemde maýa goýum hyzmatdaşlygyny giňeltmek, özara bähwitlilik, köp taraply bähwitlerini nazara almak, uzak möhletlilik we durnuklyk ýörelgeleri esasyna Ewraziýa kontinentiniň çalt depkinler bilen ösýän sebitlerini bitewi ykdysady giňişligi birleşdirmek ýaly umumy maksatlar bar. Döwlet başlarymyz bu maksatlary gazanmakda Merkezi Aziýa sebitine mühim orun değişikligini, Türkmenistanyň Merkezi Aziýa Xitay dialogyny gollaýanlygyny we oňa işen gatnaşýanlygyny belläp, häzirki günde bu formatyň derwaýtlygyny hemde oňa gatnaşyjylaryň strategik bähwitlerini laýyk gelýänini ýatlady. 2025-nji ýyl Türkmenistanyň teklibi boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynanşmak ýeli diýilip iglan edildi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We başlyk Xi Jinping'i bu waka hemde Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyllygy münasibetli 10-njy dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara foruma çagyrdy. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy çakylyk üçin hoşarlyk bildirip, Xitaýyň Türkmenistanyň bir taraply hukuk derejesine hormat goýanlygyny we onuň parahatçylyk döredijlikli daşary siýasatyny gollaýanlygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Xitaýyň ygtybarly dostlugyny, onuň gazanýan üstünlüklerini ýurdumyzda gowunulýanlygyny aýdyp, Xi Jinping'iň ýolbaşçylygyna Xitay Halk Respublikasynyň mundan beýlägem uly üstünlükleri gazanjakdygyny ynam bildirdi. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy hoş niýetli sözler üçin hoşarlyk bildirip, şu wedeki ýokary derejedäki duşugy uly ähmiýet berilýändigini belledi we Xitay Halk Respublikasynyň uzak möhletli strategiýa hyzmatdaş hökmünde Türkmenistan bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek ugruna berk ıgrarlydygyny aýtdy.
aýtdy. Şoň bilen birlikde başlyk Xi Jinping hormatly prezidentimiziň beýan eden tekliplerini gollaýanlygyny aýtdy. Duşuň ahyrynda döwlet başdanlary Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň iki ýurdun dostlukly halklarynyň bähbedine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirip, birek-birege rowaşlyk we awadançylyk baradaky arzularyny beýan etdiler.